Häzirki döwürde ýurdumyzda hormat prezidentimizin ýol başçylygyna jinaýatçylykly ýol bilen girdijiler kanunlaşdyrmagy we terrorçylygy maliýeleşdirmäge garşy hereket etmegiň milli ulgamynyň netijeli işiniň üpçün edilmegi, onuň puwdagary derejedäki hemde degişli düzümleriň görnüşindäki işiniň netijeli häsiýete eýe bolma uğruna zerur tagallalar edilýär. Şunda bar bolan wezipeler çözmekde diňe bir kanunçylyk taýdan näleýsem, düýpli özgertmeler amala aşyrmak etatynda hereket edilmegine döwlet derejesinde ähmiýet berilýär. Евразия toporunyň başlygy taparyň çäklerine meýilleşdirilen halkara çäreleriň guramaçylykly geçirilýän üçin hormat prezidentimize we gahrman arkadagymyza wekili toporlaryň agdalarynyň adyndan hoşallyk bildirdi. Hemde bilelikdäki tagallalaryň netijesinde kesgitlenen wezipeleriň üstünlükli ýerine ýetirilejekdigine ynanýanlygyny ňytady. Евразия toporunyň agda döwletleriniň teknik ýardam bermek boýunça iş toporunyň mejlisinde Евразия toporuny agda ýurtlaryň terrorçylygy we ony maliýeleşdirmäge garşy görüşmekde alyp barýan işlerine garaldy. Hemde terrorçylygy maliýeleşdirmäge garşy görüşmek bilen bagly ulgamdaky meseleleriň wajyp ugurlary kesgitlendi. Mejlisiň işine Евразия toporuny agda döwletleriň wekiliyetleri gatnaşyp, onuň dowamyna jinaýatçylykly ýol bilen alınan girdijiler kanunlaşdyrmak we terrorçylygy maliýeleşdirmäge garşy görüşmek baradaky meseleler boýunça özara gyzyklanma bildirilýän pikir alışmalar boldy. Mejlise özara baha bermek we hukuk meseleleri boýunça ýerine ýetirilen işlerin netijeleri we gazanan ösüş barada giňişleýän gurrun berdiler. Şeýle hem bu urda tezrip alışmak hemde ýakyn geljek üçin bilelikdäki şäherleriň beýnamasyny kesgitlemek meselelerine garadylar. Ýurdumyz Birleşen Milletler Uramasynyň guramaçylykly jinaýatçylyga we terrorçylyga garşy görüşmek boýunça bir näçe konwensiýalaryna, ýalaşyklaryna we maksatlamalarına goşulmak bilen halkary hukuk gadalaryna ıgrarlydygyny iş ýüzüne tuğd edýär. Mejlise beýleki döwletler we iri düzümler bilen alınıp barylýan bilelikdäki işleriň netijeli häsiýeti eýe bolýanlygy barada aýdyldy. Евразия toporunyň agda döwletleriniň halkary hukuk usuliýet merkezleriniň assosiasiýasyna gatnaşyşlar ygtybarlygyň hemde howpsuzlygyň üpçün edilmegine, sebitiň döwletleriniň halkara derejesinde alyp barýan işine üns berdiler. Soňra parlament agdalary hemde wekiliýet ýol başçylary paýtagtymyzyň gözel künjegine ýerleşýän Türkmen halkynyň milli muzeýine hemde ýurdumyzyň döwlet medeniýet merkeziniň döwlet muzeýine baryp gördüler.